Meniň gelnim. Meniň bir gelnim bar. Şeýle bir gelin. Beýle ajap gelin dünýäde ýokdur. Şeýle bir naharlar bişirýär welin, kekre-de oň ýanynda tagamlyrakdyr. Aş bişirse, şerebedir şerebe. Çapady bişirse, duran bir daşdyr. Emma özi weli, şeýle görmegoý, özümem ýaş weli, gelnimem ýaşdyr. Unaş bişirende, belkesi hamyr, palaw bişirende, deň ýary kesmek, çörek bişirende, ýüzi gül-güldür, deň ýarysy küldür, deň ýary kesek. Çişlik bişirende, deň ýary kömür, börek bişirende, öt ýaly ajy, emma ýüregi bar, duran bir göwher, dilleri bar weli, baldanam süýji. Mundan öňki ömrüm biderek eken, indi üç ýyl bäri tukat günüm ýok. Gaýgy, gussa, hasrat diýilýän zatlaň adyny eşitsem-de, özün bilemok. Şeýle bir bälçik ol, bir söz diýdigi adam bar burlup, şol güler ýatar, üç ýyl bäri garnym gyzyl aç weli, Şonda-da gaharym gelenok beter. Ýeri nädip oňa gaharym gelsin? Ýüzüne gyňralyp bakan mahalym bir bälçigini aýdyp göýberýär welin, şo bada güm bolup gidýär gaharym. Onsoňam diňe bir bälçikligi däl, dökülýär elinden şeýle bir dürler. Çeken keşdesini gören adamlar başyny ýaýkap, ýaýkap, ýaýkap giderler. Alçaklyk, bälçiklik, eli çeperlik gyzlar üçin juda gerekdir welin, jan eneler, käte gyzlaryňyza nahar bişirmänem öwredeweriň.